Balkan vilayetinin Türkmenbaşı şäherinde howanyň temperaturasy 40 gradusa çenli golaýlaýan şu günlerde ilat suw we elektrik üçünçliginiň ençeme sagatlap kesilmegi bilen ýüzbeýiz boldy. Bu ýagdaý adaty ilatyň gündelik durmuşynda bökdönçlikler döreden bolsa, telekeçileri uly maddi ziýana goýdy. Bu barada Adatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy maglumat berdi. Onuň sözlerine görä 17 awgustda gündüz şäheriň ilatyna 10 sagatlap agyz suw we 6 sagatlap elektrik energiýasi berilmedi. Hususan da şäheriň şahydy Molenepes, Gurban Sultan Eje we Türkmenbaşy köçeleriniň uğrunda hemde töwereginde suw we tok üçünçligi kesildi. Adamlar iň köp hajathanalarda suwuň bolmazyndan kösendiler. Howanyň gyzgynlygy 37 gradusdan aşýan mahaly kondisionerler we sowadyjylar işlemedi. Hususan da adamlaryň et we süýt önümleri zaýa boldy diýip Türkmenbaşyly denan anonimlik şertinde gurrun berdi. Habarçymyz suw we elektrik bökdönçlikleri sebäpli doňdurulan haritlaryň söwdasyny edýän telekeçileriň has köp maddi ziýan çekendigini, olaryň öz önümlerini halas etmek synanşyklarynyň başa barmandygyny hem aýdýar. Bazarlarda we sewda merkezlerine bir näçe tonna buğdaýmak eräp zaýa boldy. Şeýle-de yüzlerçe kilogram et we et önümleri, süýt we gatyk önümleri zaýalandy. Elektrigiň kesilen wagty güýje ýerýän goşmaça transformatorlar ýokdugy sebäpli haritlary halas edip bolmady. Telekeçleriň her biri müňlerçe manat maddi ziýan çekdi diýip Türkmenbaşyly telekeçi anonimlik şertinde aýtdy. Telekeçileriň ençemesiniň habarçymyza gurrun bermegine görä, yerli elektrik edarasy togyň kesilmeginiň sebäplerini halkalaýyn elektrik ulgamynda awatlaýyş işleriniň geçirilendigi bilen düşündiripdir. Ýöne olar awatlaýyş işleri we elektrik üçünçliginiň kesiljekdigi barada ilaty öňünden habarly etmendirler. Biz çeken maddi ziýanymyzyň öwedini dolmagy talep edip şäher häkimligine, elektrik edarasyna we polisiýa ýüz tutdyk. Ýöne adatça bolşýaly ýüzlenmelerimiz oňaýyn jogap tapmady. Bize hiç bir kompensasiýa tölenmedi diýip başga bir telekeçi aýtdy. Adatlyk bu barada Türkmenbaşynyň agyz suw we elektrik edaralarynyň kommentariýa alyp bilmedi. Türkmenistanda ilatyň agyz suw we elektrik üçünçligindäki problemalar tutuş ýylyň dowamında ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Bu bökdönçlikler her ýylyň tomus aýlarynda jokrama ıssy günlerde hasta ýitileşýär. Ýurdun öz ilaty elektrik etmezçiliginden ejir çekýän mahaly energiýa resurslaryna baý Türkmenistan elektrik energiýasyny daşary ýurtlara satýar. Owganistan, Eýran we Özbegistan öz ilatynyň energiýa bilen üçünçliginiň belli bir bölegini Türkmen elektrik togynyň hasabyna amala aşyrýar. Geçen ýyl Türkmenistan öz elektrik energiýasyny Gırgyzstana hem eksport edip başlady. Türkmenistanyň suw üçünçligi bilen bagly problemalaryna halkara guramalarynyň hasabatlarynda hem üns çekildi. Birleşen Milletler Guramasynyň Adyk we Owa hojalyk boýunça idarasynyň geçen ýylyň awgustunda çap eden hasabatynda Türkmenistanda suwdan peýdalanmagyň geriminiň aýgytly derejä ýetendigi duýduruldy.